Bugün biz Dörüzlük toparmız bilen Serbiya Respublikasynyň Ujitsa şäherine seýahatymyzy ýaýlymda siz bilen dowam etdireriz. Ine bu Ujitsa şäheri, ýagny daglyk ýerlerde ýerleşip, daglarda bir näçe baglar, gyrymsy agaçlar ösüp ýetişýär. Ýagny şu baglaryň ösmegi dagyň bir bardygyny bildiren. Ogam bir näçe tokoýlyklary emele getiripdir. Ujitsa şäheri gadymy şäherleriň biri bolup bu ýerde şu gadymy binagarlyk ýagny sunugatyny şu ýerde dowam etdirip, şäheriň gadymlylygyny saklaýarlar. Merhaýlaşlar. Ine Serbiya Respublikasynyň Ujitsa şäherine seýahatymyz dowam edýär. Ýaňam size aýdyşmaz ýaly ýaýlymda, ýagny bu şäheriň bir merkezinden süýji suwly çeşme akyp geçýär diýdik. Bu çeşme ýagny şu Serbiya Respublikasynyň Ujitsa şäheriniň daglary we hana tomaş edýän Belent daglary şondan şu çeşme öz göz başyna alyp akyp şu şäheriň merkezinden geçýär. Ýagny bu çeşmeň içinde bir näçe ördöklere de gawat gelmek bolýar. Merhaýlaşlar tomaş etişiniz ýalyk bu şäheriň hasam bir gadymlygy, ýagny jaýlaryň, daglaryň üstünde ýerleşmegi seýahatçylary öz ünsüne çekýär. Bu şäheriň ähli çatryklaryna, ýollaryna, uğruna ine şular ýaly suwlar akýar. Ýagny bu ýere gelen raýatlar şu dagdan akyp gelýän sowuk suwy içip geçýärler. Hatta bu suwun sowuklugy, ýagny daglardan akyp gelýän çeşmede bu derek gelýän ýa sowuk. Serbiýede ýerleşen Zlakusa ýagny owasyny şuň siz bilen seýahat eder. Bu owa 300 ýyllap şu owada belli küýdeler ýasalýar. Umuman aýdymyzda şu kulalçylyk sunugaty häzir biz size ýaýlymda görkezet. Serbiýanyň şu owasyny bir näçe ussatlyk bilen gödel küýdeler ýasalýar. Onu ýörüň bizim bilen seýahat edin. Küýdeleriň ýasalyş usullary iki görnüşe bölünýär diýip bize şu usullar aýdyp berýär. Ýagny bir görnüşi palçyklar bölegi edip şeýdip aýlap, ýagny aýlap goýup ýasalýar. Bir bölegi bolsa şular ýaly palçygy ýagny uly görnüşini alyp, şonu oýup, şular ýaly görnüşinde küýdeler ýasalýar. Ine tomaş etişiniz ýalyk meňimdäki taýyn küýde, ussany ýasan küýdesi. Merhaýlaşlar şu Zlakusa owasyny şu ýeriň raýatlary köplen esasan şu küýdeçilik sunugaty bilen kulalçylyk sunugaty bilen meşgul bolýarlar. Bu ýerde ýasalýan ähli küýdeleri, ýagny şu ussanyň öz möhürleri bolýar. Şu möhüri şeýdip basýarlar taýyn bolandan soňra şu küýdäniň kimiň ýasandygyny şu möhürimiz bilen bilip bolýar. Ýurdumyzyň dürli welaýatlaryna da bizim owadan küýdelerimiz ýasalýar. Bu şäherde de 300 ýyldan bäri şu küýdeler ýasalyp, halk köpçiliginiň hasam bir söýgüsine gazanýar. Bu owa ýagny küýdeçiligiň owasy diýsek ýalňyşmar, bu her bir hojalykda şular ýaly küýdeler ýasalynyp halka ýagny satylýar. Merhan tomaşaçylar. Serbiya Respublikasyna tanalýan bir şular ýaly seýahatçylaryň iň bir höwes bilen aýlanýan gowaklarynyň biri, ýagny bu ýerde şeýle atlanyrlar, potpechka diýip atlanyrlar. Elbetde bu gowaga seýahatçylaryň bir näçesi gelip aýlanýarlar, seýahat edýärler. Hatda şu gowagyň aşagyndan seredinde de gowagyň gözelligi seýahatçylaryň özüni ünsüne çekýär. Belent daglaryň gaýalarynyň geçýän, ýagny basgançaklar arkaly ýokary galynýar. Şol sanada gowaň ýagny galan ýokarky gatlarynyň başlap ýagtylyk bilen galyp başlaýan gowaň gaýalarynyň soňrasy gitdigiçe gowak ýagny ine tomaş etişiňiz ýaly men çykan ýerimden gowak garaňkylyga gaplanyp başlaýar. Garaňkylykdan çykyp ýene ýagtylyga çykýar.
Umuman şular ýaly edip seýahatçylaryň iň gyzykly aýlanýan ýerleriniň biri şu Gowak. Nähäleser seýahatymyzy Serbi Respublikasyna dowam etdirýär. Ine biz hälen märsiz bilen şu gowaklarda seýahat edip ber. Häzir şu gowaklar barada biz size maglumat ber. Ine nähäleser seýredin, men arka tarapyma tomaşa etişiňiz ýaly şu ýerden seýredeňde gowak, ýagny piling şekilini gözüňe getirýär. Tomaşa edin edilýärler. Ýagny bu gowak Ýewropa boýunça, açyk gowak boýunça birinji ýerde durýar. Bütün dünýä boýunça şu gowak üçünji ýerde durýar. Elbette seýahatçylaryň uly höwes bilen diňe almak üçin bu gowakda da mümkinçilikler köp. Häzir şu baskançaklar bilen biz ýene-de gowaga seýahatlarymyzy siziň bilen dowam etdireriz. Nähäleser. Ine biz gowaga seýahatymy dowam etdirýäs, ýagny Ýewropada birinji ýerde durýar diýdik. Bu gowak dünýä boýunça bar 3-nji orunda durýar. Siňetişimiz ýaly bu gowak gowagyň garankly ýerleriniň stalaktitlara hemde stalagmitlere gabat gelmek bolýar. Elbetde bilişiniz ýaly Türkmenistan döwletimizde de Gülşürni gowagy, Gapgatany gowagy bar. Şonda da stalaktitler we stalagmitler ösýär. Ine tomaşa etişiňiz ýaly stalaktitlere ýaýlymda tomaşa edýär, şular ýaly görnüşinde damja görnüşinde dam, şular ýaly daş görnüşinde bolup emele gelýär. Elbetde bu gowagyň bu gatlagy, ýagny bu ýeri ören soğuk. Tomasyň ysy günlerem bu ýerleri salkynmalýar. Tabiatyň döredän gözelliklerini siz ýaýlymda synlaýaňyz. Ine gowagyň ýene-de bir täsir ýerleriniň biri bar. Şu ýerde ine tomaşa etişimiz ýaly dağın bir bölejik ýeri bar. Ine şu ýerde o kiçirak gowak. Ýagny bu Serbiýanyň halky şu bölek gowajyga ellerini sokup arzu etýärler. Diýmeklerine göre şu gowaga gelip şu ýagny bölege elin goýup näme dile getseň arzuň hasyl bolýar diýip düşünýärler. Onu näme? Gelin ýene-de seýahatymyzy şu ýerden dowam etdirelim.